Gadim zamanlarda Bagtyarlyň ýurdunda bir han ýaşar eken. Mümkinmi? Gel geç. Dowam edýär. Gadim zamanlarda Bagtyarlyň ýurdunda bir han ýaşar eken. Ol hanyň bir gyýdy bolup aýdan ary, günden nurly. Ay diýsen agdyba, gün diýsen gödüba. Saçlary giýje ýar, kirpikleri ok ýar, gaşlary ýa-ýalmış. Bu gyýdy atarmalykda, çaparmalykda, akylda paýhazda, gözellikde taý gelen bolmady. Şonuň üçin bu han gyýdynyň ýüregine yol salaýmagym hiç bir gerçeği başartmandyr. Han gyýdy özü bilen akwalyny baglamak isleýän ýigitleri şeýleräjik şert goýmagy müptela bilipdir. Adamlar, esmedim diýmäňlerle ho! Hanım gyýdy Medine, kimde kim köş doýnap beňse, köşküň men diýen mergenleri bilen nysana atmak tutsa, dilewarlykda ökde gelse, soňa durmasy çykýandyrlar ho! Men diýen gerçek goç jigitler, esmedim diýmäňlerle ho! Inni bu habar bu ýerde galdy. Bu ýerlerden uzakda bir hanyň özüne gaty göwni ýetýän Qiyas Muhammed adly ogly bar eken. Bu jelagaýlarda onuň bilen akylly, boý siratda edermenlikde bäsleşip biljek tapylmandy. Olam öz göwnüne laýyk bir perizadyň gözleginde ýöreleken. Inni bu habar dağlardan derilerden, deryalardan denizlerden aşyp, hanyň şol tarihli oglunyň gulagyna ýetipdir. Ýylyň günden daş ulukdan wasfyny eşdip aşyk bolup beren gözel üçin güýjün sinemaga ýoly düşüpdir.
aşıp gelen ýigit. Başa oyun salan ýigit. Sözde menden asgynsyň sen. Bar ýüzüňe dolan ýigit. Dağdan aşık gelenlerin, sana aşık olanların, senin yanın, sen yüreğin, dolanjogum, dolanlogum. Beýdip öte geçme oglan. Sözüň ýele seçme oglan. Wada berip wepa bolman. Bizden ara açma oglan. Radi sözün gurbany men. Bar derdimiň dermany sen. Wadam senki, wepam senki. Bir ömrüme perman sen. Sağ olun. Siz gidip bilersiniz. Salam. Näýran soňdukda kypyllyňmy? Tarih wakada hyýalymda özüm boýdum. Onsoň şahyryň şertlerini berjä edip bildiňmi? Hemmejesini bir galy. Haýsy? Şahyr rady bolsa, onu agatda öýle uratmaly. Razy. Ýörenler.